Trading Akademiýanyň ikinji bölümine hoş geldiňiz. Birinjiden aýtmak isleýän zatlanma bu video kän uzyn bolmar. Ýani köp daha döwrederde. Geçenki bölüm ýaly. Geçenki bölüm goýanymdan märak bir näçe gowy SMS'ler, bir näçe gowy habarlar geldi. Bir näçe adamyň şu öwretýän zatlamy öwrenmesi, üstüne özüne goşmasy. Ondan soň şonu içine bilen ýazyp özüne sürýän adamlary gördüm. We bir näçe täze analiz edip açylan adamlar boldy. Kanalymyzda, gruppamyzda goşulan bir näçe adamlar boldy. Hemmeňiz köp sag bolun. Beýdip goşanyňyz üçin sebäbi meniň şu videony şeýle çalt etmegimne sebäp şol adamlar bolupdylar. Şol adamlaryň maňa aýdan şol gowy sözleri maňa gaty motivasiýa berdi. Esasan şu aslında muny ertirýärde ondan soň kowun etjekdim. Ýöne şol zatlardan soň şuny etmek istedim. Ne geçeli analizimde bugün görüjeklerim şular. Häzirden belläp alyp goýun. Time frame'lar näme? Wagt aralyklary daily basis nädip bilmeli, ýagny şo güniň trendini nädip bilmeli. Onan bir okuwçylaryna bir haýyrsy şoň üçin düşünýän ony trend dowamlylygyna ýa-da ütgemesine nädip işleme girmeli. Firewall gap fabaga näme? IFBG inversion firewall gap näme? Bugün bir bu strategiýada değişiklikler ýani häzirlikçe strategiýalar düşünürlerge. Şugun men sizde analiz nädip etmeli, näme göre näme ýere şonu düşünürjek. Ondan şu analiz döwrümüz gutarandan soň, analiz bölümimiz gutarandan soň analizler nädip bolanmaly? Ýagny сделка girjek bolanna, short taraplaýyn, long taraplaýyn сделка girjek bolanna nädip bolanmaly? Şolary düşünürjek. Häzirlikçe siz näme degini, näme zadyň size nähili täsir etýändigini bilmegiňiz üçin men size şolary dogry düşünürek. Indi time frame'ler näme? Time frame'ler wagt aralyklary. Şemlere geleňizde şu gyrada nerede ha? Şu taýda pariteler bar. Ondan soň şoň bärsinde de wagt ýazyp durýar. Şuna basaňyzda şu taýda sekundlukdan başlap minutluğa, her türlü minut aralykda sagatlikler, ondan soň günlükler, hatda aýlyklar ama. Ýani şu taýda 10 aýyň wagty bar. Indi bular näme? Indi şu taýda dakika 1 minut. 1 minuta gelýär. Indi şu näme? Näme ütgedi? Görüşüňiz ýaly şemler kiçeldi. Öňki ýaly uzun şemler ýok. Aşağıdaky wagt aralyklary hasam zat dolu şemleriň sany köpeldi. Bu näme? Şu taýda görýän her bir şemiňiz 1 minutluk şem. Düşünmedikler üçin aýdyn. Ana şu taýda her bir şem, ana şu şem täze dörede, şol şem aslında şu 1 minut wagt aralygyna dören şem. Düşündiňizmi? Indi geleli 5 minutluğa. Indi şu taýda görýän her bir şemiňizden 5 minutluk şem. Ýani şu taýda her bir dören şem, täze şem 5 minut öz içine alýar. 5 minut öz içine güýji şol 5 minutlukdaky öz içinde bolan zady görkezýär. Ýeten derejesini, açylan ýerini, şol bize 5 minutluk derejesini görkezýär. Şol ondan soň meselem ana şu 5 minutlukda şu şem belläli, meselem şu şemi 1 minutluğa geleli. Ana bellän ýerimiz nerden başlady? Şu taýdan başlady. Şu şem, şu 5 minutlukda gören şemiňiz şu taýdan başlady. Ýani şu taýda gutardy. 1, 2, 3, 4, 5. Ana şu taýdan gutardy. 5 minutlukda görýän bir şemiňiz 1 minutlukdaky 5 sany şeme ibarat. Ýani 5 sany şemden ibarat. Gysgaça aýdanda şolary. Sagatlyklary şolary. 1 sagatda geçeli. Şu çizgiler aýrayın. Ne görüşüňiz ýaly şu taýda görýän her bir şemiňiz 1 sagatlyk şol ýeten ýeri. Ýagny şu ýaşyl şem şu taýda ýapylypdyr. Ýani şu taýda açylypdyr. 1 sagatdan şu taýda açylypdyr. Soň şu taýga çeni gelipdir aslında ýöne ýapylan ýeri şu taýdy. Düşündiňizmi? Time frame'ler gysgaça şolary ýaly. Maňa beýtip kellen agdy oturmak gerek. Ütgüş kynatdy. 1 sagatlıkdaky 4 sany şem şu taýda 4 sagatlıkdaky
ýekeje şemden ibaret. Düşündiňizmi? Hälki 1 minutlukdaky 5 sanşym 5 minutlukdaky bir şemden ibaret diýişmeýärlik bir zat. Ütküş kyn zat däl. Indi time frame'lary ýapaly. Düşündiňiz soň meň pikirimçe. Indi time frame'ler näme düşündik? Daily basis nädip bilmeli. Indi bu arada şu näme şu aýdşmaly haýys diýilen üçin düşünürýän. Indi daily basis bilmek üçin şeýdip bilýär. Başda daily basis näme? Günlük wagt aralygyny trendiň doğru şekilde nirek gitdiğini bilip bilmek. Kıyıkaçaydan şolar ýaly. Yani bir trend dowam aýtmaly. Näme diýipdim? Trendiň dowamlygyny bilip bilseňiz, trend siziň dostuňyz bolýar, ondan şu trendiň dowamlygyny bilip bilseňiz, dogry ýerde goşulyp bilseňiz we şu trendiň başlangyjyndan trendiň soňuna çenli ýetseňiz, şonu siz gowy kazanýar. Yani şu trendin aşağı gideceğini bilip, iň ýokardan girip bilseňiz we iň aşagda şu stelka, iň aşağı çen saklap bilseňiz, şu stelkany bolly. Siz ýekeje trendleriň gatul derejeli gazanyp bilýäňiz. Indi günlükdäki trend nirek gitdi? Şonu nädip bilmeli? Başda gelýär şuta bir günlük grafikany açýas. Indi günlükdäki grafika seredenini görüşüňiz ýaly. İzrina 3 tane aşağı taraflayın şem var. Yönü soňky şem, ýaşyl şem. Ýokary taraplayın gidip barýar. Aşağı çeni iňňesini atypdyr, ýani aşağı çeni dowam etjek bolupdyr, ýani soň ýokary taraplayyn öwrülipdir. Ýagny trend ütgeýä diýmek bolýar bu biziň üçin. Birinji trend ütkeme signalini berdi şu wagt. Şutaýda näme hasap etjäs? Şutaýda hasap etýän zadymyz 20% şu an trendin ütkümü tarapy var. Ýokary taraplayın. Ýöň aşağı taraplayın trend bar eken, düýün şu düýün görýän gyzyl ullakan şemiňiz gyzyl taraplayny, ýagny aşağı taraplayny, ýöne soňky dören ýaşy şem, aşağı taraplayyn iňňesini atypdyr, ýetjek bolupdyr, ýöne ýetip bilmendir, ýokary taraplayny öwrülip barýar. Şu bide şu an 20% trend ýokary taraplayyn bolup bilme ihtimalini berýär. 20% boluş ihtimalimizi aldyk. Indi näme etjäs? Indi açýas şutaýdan time frame'lerden 4 saatlygy. 4 saatlygy açamyzy indi näme görýäs? Her iki ýaly ýene ýerde şol her iki ýadan berim. Çek şunu şutaýyk. Indi görüşüňiz ýaly şutaýda aşağı taraplayyn gidip barýan bir trend bar eken. Şutaýdan belläli. Aşağı taraplayyn dowam edip duran. Ýöne şu şem bilen gutarpdyr. Görüşüňiz ýaly aşağı taraplayyn trend gidipdi. Ýöne wider aşağı swing low'dan bellenýär diýipdim. Aşağı taraplayyn trendde. Unutmaň. Şu şemin dowamlygyny belleýär şunu. Belledik. Ene görüşüňiz ýaly aşağı taraplayyn gidip duran bir trend bar. Okey. Näme diýipdik? 20% buluş ähtimalymyz bar diýipdik. Ýöne görüşümiz ýaly 4 saatlikda şu günkü grafika açylanda başda Asyada, Asya, London, ol näme diýersiňiz, olary aýra tiňim düşünmejek. Başda grafik açylanda 3-4 sagatyň 4 sagatyň içinde long taraplayyn açylypdyr, ýagny ýokary taraplayyn. Ýöne soň aşağı taraplayyn gidip başlapdyr. Görüşüňiz ýaly. Aşağı taraplayyn ine ýokarky bosyny alyp bilmendir. Break of structure'ny. Bosy geçende düşünürdim. Ine ýokarky bosyny alyp bilmendir. Öňkü gyzyl ýeriň iň uly ýerini alyp bilmendir. Geçýär. Ine şu bilen näme görkezýär? Şu an trend 20% boluş ähtimalymyz bar, indi 40% biriş ähtimalymyz bar. Indi bir tarapda 20% boluş ähtimalymyz bar, bir tarapda 40% beriş ähtimalymyz bar. Indi bir saatlyk geçýär. Bir saatlyk esasan hemme zady belleýän zat. Ana. Görüşüňiz ýaly. Näme bolupdyr? Swing high'lar belleýär. Şutaýda açylypdyr, şutaýga çen ýetipdir. Ondan soň täzeden
aşağı tarapdan düşüpdir. Ýöne öňkü break of structure'ın aşağı ýerini almandyr. Ýagny şu taýdaky esas bölegi gelipdir. Şu öňkü ýeriň iň ýokary ýerine gelipdir. Ondan şu taýdan täzeden ýokary tarapdan geçipdir. Görüşüňiz ýaly. Ýagny has aşağı gidip biler diýene gitmändir. Bir iş ihtimalimiz azaltja, bol iş ihtimalimiz köpeltje. Ýöne bärde näme bolupdyr? Yeni ýokary tarapdan gidenne şu taýdaky break of structure geçip bilmendir. Ýagny ýokary tarapdan bir galma görkezipdir, ýöne soň öňkü bozuňam aşağı ýerini geçipdir. Şuwa deýil baýsy bellep bilenok. Täbi bir tarapdan ýokary tarapdan ýarak görünýär, ýöne bir tarapdan ýokary tarapdaky boz alyp bilmedik üçin ýene aşağı gitme ihtimaly bolan üçin bizim üçin şuwa deýil baýs 50-50. Yani 50 bol iş bolmagy mümkin, 50 ber iş bolmagy mümkin. Ol bar ya, 1-2 saatdan soň has belli bolýar. Etil şu günüň täze başlan wagtyny dogry bilip bolmaýar. Ene bilip bolmadyk ýagdaýynda da dolyna kelleňizde şu deýil baýsyň nämedigi şu ihtimallary dogry döremedik wagtynda da şeýdip bolýar. Alias 30 minutluk wagt aralygyna. Ne görüşüňiz ýaly galma ihtimali bar eken, ýöne ana seredin şu taýda näme bilip bolanyk aşağı taraplayma, aşağı taraplayma bolsa alanok. Görüşüňiz ýaly. Ýa-da ana şunuň şu wagt ýokary taraplayma, aşağı taraplayma bilmek üçin edip biljek ikinji zadymyz bar. O da öňkü iň gymmatly aşağı bölegini belleýäs, ýagny swing low bölegini, onuň iň gymmatly ýokary bölegini belleýäs, ýagny swing high bölegini. Belledik. Egerde grafikada gelse, şeýle gitse, şuday gelse, onuň şunu geçse, ýagny şu bölegi geçse, bolly. Deýli baýsy şu wagt long tarapdan gitmäge ihtimally görkezýär. Şu wagt olsam long tarapdan has köp gözüme görünüp durdy. Ýaşy şemleriň ululugy, boýy, uzunlygy has köp. Şu wagt maňa long tarapdan isdel gaçdypdy. Ýöne şu wagt aşağı gitme ihtimaly bar. We soňky wagtlarda altyn gaty peserli. Gaty köp düşen üçin ana görüşüňiz ýaly 4300 derecesinden 4100 derejesine çeýne düşdi. Hatta 4023 derejesine. 3990'lara çeýne gelermik diýip bolýar. Onuň ýene aşağı gitme ihtimali bar. Onuň şu taýdan eger şu bölegi geçen ýagdaýynda şu ýokary tarapdan gitme ihtimali bar. Şu günkü deýli baýsymyz soň tarapdan. Egerde şu aşağıdaky bölegi geçen ýagdaýyny, ýagny birinji şu taýyny geçse, onuň ikinji şu taýyny geçse bolýar. Onda da bir iş tarapdan, ýagny aşağı tarapdan. Gysgaça aýdana şular ýaly her gün deýli baýsy dogry bellep bolmaýar. Her gün oraýalyk mümkinçilik bolmaýar. Täbi deýli baýsy bellemek üçin New York açylşyndan, ýagny Türkmenistanyň sagady bilen aýdana 17:30'dan öň wagtda grafikany açsaňyz şo wagt deýli baýsy biraz has köpräk belli bolýar. O ente grafika ýaňy açylanmakda beýdip 10-11'de grafikany açaňyzda görmeýäňiz. Bir tarapdan ýokary galypdyr, bir tarapdan aşağı düşüpdir, näme etýän dogry belli bolmaýar. Onuň üçin şu 17:30'da görä, 16:30'da görä grafikany açsaňyz has gowy düşünürdiň. Nerden nere barýan, näme etjek bolýar, eýle beýle. Indi ýöne bir deýli baýsy dogry şekilde bellemegiň başga bir variant ýok. Men deýli baýsy men size dogry şekilde belläp görkezjek bolýar, öňkü bir wagt aralygyndan görkezeýin. Şu günküde şu wagt belläp bolanok. Meselem şu taýdan birini belläli. Meselem şu şem. Indi geçýäs 4 saatlyk. Ha, tapdym. 4 saatlykda görüşüňiz ýaly 24'üne şu taýyp belläýin. 24'ü. No 25'i. 25 bilen 24 arasynda görüşüňiz ýaly näme? Başda aşağı tarapdan açylypdyr. Ýagny aşağı tarapdan şu wagt trend ýokary tarapdan gidip onuň aşağı tarapdan çöküpdir. Onuň aşağı tarapdan açylan wagtda şu aşağı gyzylyň boğasyny geçse de ýene ýokary tarapdan bir engulfing candle, ýagny ullakan şem döredipdir. Engulfing candle diýenimi
Onam düşündüm hat başga şekilde. Onsam şu wagt engulfing iňňa da düşünmem. Gara başda açylanyna aşağı tarapdan gelipdir. Soň näme bolupdyr? Ýokary tarapdan gidipdir. Biz grafikaňy şuraya wagt açamyzda, ýagny şu şemni açan wagtymyzda, şu şem näçe sagatda? Sagat näçede? Ana 14:00, 18:00. 18:00 şu, ýöne 22:00'da imini 4 saatlıktan seretmeli. 4 saatlıkta görüşümüz ýarak şu wagt aşağı tarapdan açylan trend bilen açylan baýys aşağı tarapdan gidip durka ýokary tarapdan öwülipdir. Inverse bolupdyr. 1 saatda ise has gowy bolup biler täze rotaýny. Indi bu 24'ü 25. Okey. Ene görüşüňiz ýaly şuzalar aýraýyn. Gözüňiz bulaşmasyn. Başta trend näyle açylýar? 24'üne girenne. 24'üne girenne ol şutaýda. Gelýär ýokary tarapdan, ýöne ýokary bosar bilenok şutaýga çeni gelýär, aşağı düşýär. Şutaýga çeni düşýär. Ondan näme bolýar? Şutaýda açylan şem, ýani şu şutaýga çeni düşen üçin şutaýda açylýar şu şem, ondan açylandan şutaýga çeni galýar, şutaýda ýapylýar. Garamandan ulrak şem. Şundan ulu bolan şeme, ýagny ýanynakydan, şu ýanynakyň çizgisiniň ulu bolan şeme engulfing gendirleýdi. Häzir çydymam bolkadar. Ondan şutaýda çeni galýar, soň täzeden düşme eýlimi görkezýär. Ýöne seredin gara bilen şu çizgi bilen çydýaňyza, şu grafikada çizgi bilen çydýaňyza has gowy görüp bilýäňiz. Swing hayna okudyny we swing low'ny okudyny bilýäňiz. Ene bildirip durýar, şu aşağı tarapdan gidipdir, ýokarda boz töretdir, onuň ene görýänmi aşağı boz alyp bilmediňim gaty gowy şekilde görünipdi. Ene görüşüňiz ýaly aşağı boz almandyr, ýokary tarapdan bir boz töretdir, öňkü bölekden aşağıda bolsa. Ene näme edipdir şu taýda? Öňkü bölegi geçipdir. Şu şem bilen. Ana. Geçýär. Näme bolýar şu taýda? Wakaryp durýar. Wakaryp bize inverse görkezýär. Şu taýda bosyň belli. Ana bosy geçýär. Şu wagda ýam trend ýokary tarapdan üýtgedi. Ondan näme bolýar? Gelin görelim. Bellemä dowam etjek. Ýene aşağı tarapdan. Ondan ýene ýokary tarapdan. Ondan ýene aşağı tarapdan. Ýöne aşağı tarapdan gelen şu taýda bosy geçse-de, şu wagtky günüň esasy bölegindäki şemler trend long tarapdan. Şol bede, ýagny şu näçeden başlaýar şu şem? 6:00'dan başlap 10:00 çenli şu wagt trend full long tarapdan, ýokary tarapdan gitdi. Hatta 11:00 çenli. Ondan şey edip 15:00 çenli trend ýokary tarapdan dowam etdi. Şu taýda näme bolýar? Görýäňiz aşağı bosy alýar. Ýöne bu bosy almasy trendin aşağı tarapdan dowam etjegini görkezýär. Sebäbi ullukan wagt aralygynda, ýagny şu wagt 6:00'dan başlap 2-ýe çenli ýokary tarapdan trend dowam edeni üçin onuň şu günüň esas trendi bullish, ýagny ýokary tarapdan bolany üçin şo bide şu günkü trendin ýokary tarapdan bolma ähtimalyny görkezýär. Şol trendin şu wagt ýokary tarapdan bolma ähtimaly men gözümde 70%. Indi bullish bolma ähtimaly. Ondan görüşüňiz ýaly şu aşağıdaky bosy alsa-da näme etdi? Ýene de ýokary tarapdan gitdi. Ondan soň aşağı düşýär. Hawa aşağı bo ýene ýöne aşağıdaky bosy alanyk düşýär aşağı, soň ýene ýokary gitdi. Ertesi gün ýapylanan long tarapdan ýapylanyny görüşüňiz ýaly. Düşünüňizmi? Daily baýysy belläp bilmek bize şu günkü trendin haýsy tarapa dogry gidip biljegini görkezýär. Haýsy tarapa dogry gidip bilme ähtimalyny görkezýär. Gysgaça aýdana çyzgylar bilen size bir kömek edeyim. Ana diýeli gün açyldy. 1 saat bolup 1 saatda şeýle. 2 saatdan soň beýle, 3 saatdan soň beýle şeýle gidip barýar. Kän galma ähtimaly görkezýär. Ýokary tarapdan kän break of structure we ýöne hiçsini alanyk. Ýene aşağı düşme ähtimaly görkezýär. Soň günüň belli bir wagtyndan soň, ýagny esasan gün açyldy.
6'a çenli 4'e çenli Asya serisine devam edecek. Şu ýagdaýdan soň Asya'dan soň Londonyň manipulasiýa bolýar. Yani 6'dan soň esasen şo ýaly başlaýar. Şeýle, beýle, şeýle, beýle, şeýle, beýle. Şu şeýdi günüň belli bir möçörüne çen dowam etse, meselem diýeli, şu bölük, şu bölük, ýerden şuraýalak dowam etdi diýeli grafika. Ýöne soň, ýerden gotarandan soň, ýagny saat 6, 7, 8, 9'dan şondan soň beýdip dowam edip başlady. Şo wagt trend indi şo abed 1-de, 2-de, 3'den soň indi esas wagt aralygynaky trend ýokary taraplaýyn bolan üçin şol hafen ýokary gitme ihtimalyny görkezip bilýär. Ýa-da tersine, meselem başda ýaly görşüňiz ýaly ýokary taraplaýyn açylsa-da, soň aralykdaky bölekde aşağı taraplaýyn giden üçin soň ýene ýokary galyp bilýär. Esas wagt aralygynaky ýokary taraplaýyn. Bärde bolsa aşağı taraplaýyn. Gysgaçaýdan şura ýaly. Muňa tradingde AMD de diýilýär. Akkumulýasiýa, manipulýasiýa, distribution. Onuň has giňişini düşünürün, ýöne ädilikçe gerekli. Gysgaçaýdan şura ýaly. Daily buys şeýle bellenýär. Time frame'ler näme düşünlik? Daily buys bellemäge düşünlik. Eger düşünmedikler bolsa sorap bir aýçmaýan Telegram'a gelip. Indi trend dowamlygyny ýa-da ütkemesin näde işlemeli? Trend dowamlygyny ýa-da ütkemesin näde işlemeli? Şurada görseňiz aşağı tarapdan bir trend var. Aşağı tarapdan trendi bilmeň ýol näme diýipdim? Swing low böleklerini bellemek. Aşağı tarapdan trendde swing low, ýokary tarapdan trendde swing high bellenilýär diýipdim. Indi gelýär. Şutaýdan görýär. 3 tane 4 tane şem. Şutaýdan alýar. Şutaýdan allyk. Şutaýga çeni çekdik şuny. Şeýle geldi. Görşüňiz ýaly aşağı tarapdan gidip duranyny gaty şekilde, gaty gowy şekilde bildiripdi. Indi näme bolýar? Aşağı tarapdan gidip durka, soň tersine ýokary tarapdan bir hereket görkezýär şutaýda. Ana görşüňiz ýaly. Ýokary tarapdan bir hereket görkezýär. Ondan şutaýda gysga şekilde çalajak bolsa-da trendin ütgenligini size görkezýär. Ana siz swing high'dan belläýin gerek bolsa isleseňiz. Men käwagt swing high bilen swing low'u birleşdirip ikisini deň şekilde belleýän. Şutaýga çen çekeňizde ana görşüňiz ýaly aşağı tarapdan dowam edip duran bir trend bar. Ýöne näme bolýar? Belli bir ýerden soň şutaýda bir boz türetýär. Ve aşağı bosam alanyp, ýokarky bosam alanyp. Ene şutaý trendin ütgenligini bilmek üçin ýekiji zat bar. Şu dowam edip duran, ýokary tarapdan gidip dur. Şu şey edip gelse, şutaýga çenli degse, ýani şundan gelip şutaýdan ýokary gitse, boldy. Ýani şu bossy alsa, şu breakout structure alsa, şol bize şu trendin aşağı taraplaýyndan, ýani bir iş tarapdan bol iş tarapy öwürlendigini görkezýär. Gysgaçaýdan şura ýaly. Ýa-da tersine görkezýän. Bol iş. Bol iş ne? Görýäs, 3-4 tane şema, şutaýdan alýas, belleýäs, şutaýga çen. Ana trend başda ýokary tarapdan açylan bolsa-da aşağı tarapdan gitme ihtimali görkezýär. Esasen şu bol işdigini ätip bilen şutaýdaky boz alyp durar. Şondan soň bol iş bolup durşy. Şutaýdaky breakout structure. Edil beýdüren belleteňiz bolýar, öňkü boz ýerinden ýa-da bir swing high'dan low'dan belleteňizden bolýar tapawdy ýöne şutaýdan başlayan belleýänler bar. Ýöne gysgaça dogry görüp bilmek üçin, dogry ýagdaýda ansaç şekilde görüp bilmek üçin şeýdip belleteňiz has gowy bolar. Indi görýäs şutaýda ýokary tarapdan bir trend bar. Ondan swing low'ny belläli. Swing low'ny ýerden belletek, şutaýdan belletek bolar, şutaýga çen mesela. Ana
Şu wagt trending üýtgäp bilmesi üçin etmeli zady şu. Şutaýdan meselem diýeli grafikanyň diňe şu jaga ýerine görýärsiňeli. Indi şutaýda trending üýtgäp biljegini bilmek üçin etjek zadymyz şu. Şutaýda bir bossy. Şundan alýas. Şutaýgaçany belläýäs. Ene dolduran grafikada analiz edip bilmek aňsat. Hemekşem beýip analiz edip görkezip bilýär. Men şu wagt size grafikanyň dowamyny bilmeýän wagtyňyzda nädip analiz edip biljegimi görkezýän. Şutaýgaçany belledik. Ondan şundan şutaýyk. Ana şundan eýýän bildiripdi. Şonuň şu wagt aşağı tarap bilen öwrülme ihtimaly. Näme etdi? Gelýär. Şutaýdaky boss alýar breakout structure. Ondan aşağı tarap bilen gitdikçe aşağıdaky boss'un belläýäs. Ýagny ikinji boss'dan soň näme diýipdim? Trending üýtgänini garantiýa diýipdim. Ondan şey diýip şu dowam etdi aşağı tarap bilen gitmäge. Gysgaça trending dowamlylygyna ýa-da trending üýtgemesine şey diýip işe girip bolýar. Esasan şu trending başlangyjynda bolýar. Şutaýda görüşüňiz ýaly. Trending bir breakout structure derejesi diýip biljek bir ýerimiz bar. Meselem firewall gap. Häzir firewall gap näme onu öwrüjek. Firewall gap gelýär. Esasan şutaýda 3 tane firewall gap bar. Ýani iň gymmatysy biziň üçin birinji bolýar. Şonu geçse, ondan soň fall long. Gysgaça şora ýaly. Indi Tailbase bilýäs. Trend dowamlylygyny ýa-da üýtgemesine näde işlemeli onu bilýäs. Firewall gap näme? Firewall gap. Ana grafikada kän görersiňiz şular ýaly. 1 2 3 Edil şuraya kän şem bar şutaýdan. Meselem gyzyllarda görüp bilýäňiz, ýaşlarda görüp bilýäňiz arasynda bir boşluk bar. Ana şu boşlugy, şu 3 tane şemiň içinäki boşlugy, şoň çyzgylaryny çyzaýyn. Ana çyzgylaryny çyzyp şoňa firewall gap diýet. Şonuň çyzgylaryndan başlap, çyzgylaryndan bellenilýändir. Şoň çyzgylaryndan alýas. Şu aralygyny belläýäs. Şu biziň üçin boşluk. Firewall gap. Boş aralyk firewall gap diýilýär. Firewall gap hem grafikada altyna meselem gaty köp pul girýär. Şu volatility gaty güýçlenen ýagdaýynda döreýär boşluklar. Ve bize bir confirmation, ýani сделка girmegimize bir kömek edip biljek bir uly derejeli zatlardan biri. Uly derejeli konseptler uly derejeli bir zatlardan biri diýen bolýar şu. Indi gysgaça aýdanna FWG uzun görnüşini aýdanna firewall gap. Indi şunun firewall gap diýeni bilip bilmek üçin edip biljek ekedi zatymyz. Şu firewall gap grafikada kän görýär. Başda grafikada görkezýän ondan soň işleme netijesine görkezjek. Firewall gap grafikada kän görýär. Meselem şutaýda bar. Ýokartyndan belledik. Ve aşağıdan belledik. Ana şu biziň üçin firewall gap. Firewall gap'ın işleme netijesi näme? Grafikada bir ýerde firewall gap dören bolsa, grafika hökmen şo ýere täzen gelmek isleýär. Ýani şutaýda bir firewall gap döretde, şo taý täzen dolanmak isleýär. O da şeýle, şunu çekeýin gara. Şutaýdan şeýle grafika bar diýeli. Soň şu şeýitde, beýitde, şeýitde şutaýga gelýär. Şutaýga gelende bir şem döretdi. Şu şem ýöne indi firewall gap şutaýda nähili işleýär. Firewall gap'ın işlemeýänini bilip bilmek üçin edip biljek iki zatymyz bar. O da şu alias şu çyzgyny belläýäs, çyzgyny bellämagdymyz bir gutujuk çyzýarsasyna, gutujukda belläsen hasy bolýar şeýdip. Gutuda bellenmese näme gowsy bar, gow tarapy bar.
ortaky çyzgysy, ýagny middle point diýilýär. Onu mezaýyn. Ne edil şu gyrada ýazşymyň middle point diýilýär şu ortadaky çyzgysyna. Ondan şu middle point'e gelse, ýagny şem bilen gelsin tapawdy ýok. Şu şem dörede. Şu şem bilen gelsin geçsin ýa-da iňňisi bilen geçsin tapawdy ýok. Şu ortadaky çyzgykdan geçäýdi. Bolly. Şu ferwol gep biziň üçin işlänok. Biziň üçin normal däl şol. Biziň üçin biziň işimize ýaramaýan şol ferwol gep. Ýöne şu taý gelse täzen ha. Gelen soň retest etse, şu 0,5 derejesine şeň, ýagny şu çyzgy bar, şu çyzgyň üstüne ýapylsa, ýa-da şundan aşağı geçmedi bolly. Şundan aşağı geçmedik ýagdaýyny şu taý retest etsin bir şem bilen, ondan bolly. Şol indiki şemde de şu engulf diýipdimi? Bir şem bar kiçirek, biram ullakan şem bar. Ana şuna engulfing candle diýilýär. Ýagny şu gyrasyndaky şemiň çyzgysyndan hem uly ýerde bolmaly. Aşağı taraplaýyn hem tersine bir kiçirek ýokary taraplaýyn şem bar, ondan aşağı taraplaýyn ullakan şem bar. Şoň çyzgysyndan uly ýerde bolmaly, ýagny çyzgysyny pony ýapyp bilmeli. Şoňa engulfing candle diýilýär. Ondan şuta gelle benidine 0,5 derejesini geçmedi ýöne aýdyşym ýaly. 0,5 derejesini geçse biziň üçin ferwol gep däl ol. Biziň işimize ýarana ol. Ondan 0,5 derejesini geçmedikden soň şutaýdan döreýän engulfing candle bilen biz şutaýdan сделка girip bilýäs. Şo сделка giremizde ýokary tarapdan gitme ihtimaly bar. Düşünüňizmi? Firewall gepi dolanýar. Şotaýda liquidity pul bölegi bar. Aslında şu firewall gep pul bölegi diýen bolýar. Näme diýipdim? Smith Low grafikada gold üçin, parite üçin bir pul bölegi ýaly. Şotaý gelip gitmek isleýär. Şotaýda adamlaryň сделкалар, zatlary bolýar, stop ýerleri bolýar. Şotaýlary ýarmak isleýär şol stoplar. Ondan şu stoplary ýarmak üçin firewall gepi täzen retest etdi. Retest etenden soň ýöne egerde şu çyzgysyny bir çyzaýyn. Retest edenden şu 0,5 çyzgyny geçmedi. Ýa şu taýyga çeni gelsin gerek bolsa, ýöne şu 0,5 geçmedi bolly. Ondan ýok, ondan soň bir engulfing candle döretse bolly. Engulfing candle hem şeýit bedeli. Ne şeýit bedeli. Engulf candle dören ýagdaýyny şo size iň uly entry confirmation. Meselem order blogyny iki bölümde düşünýän ýöne firewall gepde, IFWG'de hemmesinde iň uly confirmation engulfing candle. Ýagny öňkü şemden has uly bolan şem. Şonuň bütün hemme bölegini ýapýan şem. Engulf manysy gysgaça şol ýaly. Şu engulf candle bilen bir entry confirmation edip bulansaňyz win rating'y, ýagny kazanç derejeňiz ýa-da analiz derejeňiz gaty ulandyp bilersiňiz. Ýagny 10 sany сделка açýan bolsaňyz, inni 8 sanagy ýa-da 7 sanagy ýa-da 6 sanagy take profit bolmaga has köp ihtimal köp bolýar. Meselem 5 sany stop, 5 sany take profit bolýan bolsaňyz, inni engulfing candle bilen ulanyp entry confirmation gözleseňiz, entry confirmation ýa giriş. Mesela firewall gepi girdiňiz. Ýa-da trend döwülen soň engulf candle döretdi, girdiňiz. Ana şol siziň stop bolma derejeňizi azaltdy. Take profit bolma derejeňizi köpeltdi. Şo dereje gymmatly zat şu engulfing candle ulanyp hökman iň gymmatly öwretýän zadym şu bolup biler engulfing candle. Indi iň soňky tema geçeli. Firewall gepi düşünürdim. Bu aslında strateji diýsem bolýar. Ýöne men size şu wagt näme diýip bilip bolýar şoň grafikada şonu düşünürdim. IFWG inversion firewall gep. Soňky tema. Şunu düşünürýin. IFWG näme? Näme diýipdik? Firewall gepin FWG bolup bilmesi üçin 3 tane şem gerek diýipdik, dogry dälmi? 3 tane şem şu wagt çyzaýyn, beýdip büýtgeç gowda edip durmak gerekdi. 3 tane şem çyzdyk. Arasyndaky firewall gepi belledik. Ortak çyzgan belli, hemme zaten belli. Edir men şu wagt size düşünjek bolup gowlukmaç etken ýöne beýdip gyşyk etme açardaky çyzgysyny pon diýsin. Ondan grafika näme etdi?
Grafika. Başda ýokary tarapdan gitge. Gelýär, aşağı düşüp golýar, soň ýene ýokary galýar. Iň soňuna gelýär şutaýny näme diýipdim Firewall gapyň fabaga bolup bilmesi üçin nol we çyzygyny geçmeler diýipdim. Gelýär, bir şekilde şutaýda bir şem döretýär. O şemem çyzaly. Şu şem bilen şuny geçýär. Yani Norveç derecesinden puan aşağı geçiyor. Yani şem bilen geçiyor. Şimdi egerde IFAW'gen işleme kuraly iki bolmuşy bar. Birinji şunu düşünýär, engulfing candle. Engulfing candle bilen şu qıradaky firewall gap bar, günü ýekeje şem bilen puany geçse, puany ýokary tarapdan geçse, bolly. Şo biziň üçin IFAW, yani inversion firewall gap. IFAW'ga inversion firewall gap şeýit belli. Şularyň belli goýsaňyz gowy bolar sizin üçin. Şem bilen geçdi. Ýekeje şem bilen. Bu bize näme aňlatdy? Inni grafika ýokary tarapdan däl. Inversion firewall gapyň döremesi bilen grafika tersine uruly. Eger aşağı tarapdan grafika bolsa ýokary tarapdan uruly, ýokary tarapdan grafika bolsa aşağı tarapdan uruly. Esasanyň bir swing dereceni alýara. Ana meselem şutaýdy. Şu swing high alan soň onun şu döretse, yani aşağı tarapdan gitme ihtimalini döredip şotaýda IFAW'ga döretse, bolly şo trend ütködi. Yani şu liquidity sweep'den soň, yani öňkü gymmatly liquidity bölegi alynan soň aşağı tarapdan ýa-da trendin tersi tarapdan nire tarap trend tersine bolsa öwrülip şotaýda IFAW'ga döretse, bolly trend ütködi. Ne? Aşağı tarapdan gymmatly bir bölek baý bolsa, yani şutaýda ýokary tarapdan ýokary tarapdan trend da, aşagda da diýeli şutaýda bir swing low derecesi bar. Näme etýäňiz? Grafikada bir hili normal işlenokdan şutaýdan täzeden edeň şonu çyzaýyn. IFAW'ga dörep diýeli şutaýda bir firewall gap bar. Şutaýda 3 sany şem gödön getiriň şeýle bir firewall gap bar. Ondan şutaýda gelýär. Ýekeje şem bilen şunu geçýär. Ondan aşağıda şutaýsam swing low derecesi bolsa, bir iň ýakyn swing low bölegi ýöne bir dereceni belejek bolsaňyz, ýagny belli bir ýeri gazanç ýa-da stop hökmüni belejek bolsaňyz, iň ýakyn swing high ýa-da swing low ýa-da şu firewall gap, order block, all bir şol ýaly yerleri belleseňiz, ýöne size iň ýakyn bolan ýerler. Şonu has köp risk reward'yňyzy gowy tutarsyňyz we stop bolma ihtimalyňyzy azaldyp take profit bolma ihtimalyňyzy köpeldirsiňiz. Indi stop derecemizi gördük, belledik. Short pozisiýa basýas. Şutaýdan short pozisiýany açýas. Gysgaldaýyn. Take profit dereceni uzadaýyn. Stop uzatýan. Indi stopumuz neresi? Öňkü firewall gap. Ana näme diýipdim? Iň ýakyn bolan firewall gap IFAW'ga ýa-da swing derejesiniň üstünü, yani swing high low, şoň ýa ýakyna ýa-da üstüne goýun. Indi şu wagt IFAW'ga ýagdaýynda şu firewall gapyň üstüne goýsak bize has peýda bolar. Ondan hem swing low take profit görýäs. Take profit diýip belleýäs şutaýga çenli. Ana 1.86 başdy. Bir risk etseňiz 1.86 gazanýaňyz. Yani şutaýda 2 risk eden ýagdaýyňyzda başdy 3,5-1 gazanýaňyz. Gysgaça aýdana şura ýaly. IFAW'ga strategiyasi iň aňsatly düşünürni şeýle işler. Eger düşünmedik zadyňyz bolsa, indiki bölümde has gowy düşünüripler. Aşağıda kommentariýa ýazsaňyz boldy. Biram şu kommentariýada gowy zatlar aýdanlar üçin, ýagny kommentariýa zat ýazanlar üçin şu videoda aýtmak isleýän köp sag bolun aýdan gowy zatlaryňyz üçin. Indi bugünkü temalarymyz nämedi? Trending dowamlygyny ýa-da ütkömesini näme düşünmeli? Ondan soň
IFA we G näme firewall gap näme değil bahis nädip bilmeli joňa düşündik. Şugun trading view'da bir hil bir problem var, normalny işlenok. Egerde bir hili bimada bolamazsa başlan. Garat şugun temalarymyz şuraya ýarakdy. Şu aýdanlarmy diňe ýazyp çyzyp oturmaňda grafikan açyň, özüňizem şo firewall gap'di, IFA we G'di, ondan soň näme diýipdim, daily bias'di, şolary biljek bolun, görjek bolun, özüňizine analiz etjek bolun. Şu IFA we G strategiýasyny uzanýar. Siz ýa-da açyp bilýän, meselem şu taýda grafikada bir metren kiçirek. Şu taýda görüşiňiz ýaly. Firewall gap bamba. Şu taýda kicicik bir firewall gap bar. Belläýin şunu. Belledik. Ana näme diýipdim? Men näme diýipdim? Ýekeci şem bilen ikinji variasiýonum düşünýän. Birinji variasiýon ýekeci şem bilen ýagny şu taýdaky uzun engulfing candle bilen geçipdir şu ýaşy şem. Engulfing candle şu. Şoň bilen geçipdir. Şoň bilen geçenni grafika ýokary tarap bilen gitme ihtimaly köp. Näme etjäň şu taýda zelka girjek bolsa long pozisiýa etjäň. Şu taýda IFA we G'de şu şemiň ýapylmasy bilen belleýän stopuňy öňkü swing low'a goýýan. Swing low'un aşagyna take profit'yny öňkü swing high'a goýýan. Görüşiňiz ýaly. Ödem bärde order block bar etjäni. Gyýtgaça teredenne. Ýaňysmasam 1 minut geçeýin. Şunun şu taýda order block bolmasa ýokary tarapdan gitmeli şur. Order block bolmuş taýda. Nerede derece? 4120. Şu taýda bir kiçirek order block goýuny, o da ütköşük täsir edip bilerim bilmedim. Şu taýdan 4120. Ha. Awa. Ana görüşiňiz ýaly order block içine gelipdir. Şu swing low, swing high derejesindäki order block içine gelipdir şo. Görüşiňiz ýaly. Trading view'ga näme bolýar wapşe düşünmekde. Ana görüşiňiz ýaly swing high derejesiniň aşagyna order block içine gelipdir. Görüşiňiz ýaly şeýdip özüňiz sidelka analiz etjek bolun. Şu wagtdan ýuwaş-ýuwaş özüňizi ötürip başlaň. Beýdip her görün, ana bir zady görüp öwrenip bilmeýäňiz, şonu praktika etmedikçe şo size hiç bir goşant goşmaýar meniň öwretdiň zatlarym. Men size müň edek aýdaýyn, müň edek düşündüräýin. Siz şular alyp bir praktika etmeseňiz, üstüne işlemeseňiz, grafikany açmasaňyz, men size müň edek gürläp düşündürän, müň hiç zady peýdasy ýok. Girin grafika, şu öwretdim ana 2 minutluk analiz bilen take profit. Ana beýdip boş grafikadan düşünmek aňsat ýönüp özüňden girip düşünüň diýip etjek bolýan. Men bunu size pul bilen öwredemok. Ondan ikinji variasiýony düşünýän IFA we G'däki, onu düşünürmändir. Indi erkel çytyly. Şeýle gidip duran bir trend bar. Onun şu taýda tersine öwrülýär. Şeýle gitýär. Şu taýda bir firewall gap bar diýeli. 3 tane şem gözaňyza getiriň, ýa çyzaýyn. Men şu çat düşünýän diýip aýtdym. Firewall gap bar. Ýöne näme bolýar? Ýekeci şem bilen däli, ýagny ýekeci engulfing candle bilen däli. Şu taýda arasynda 3, 4, 5, 6 neçe şem bar bolsa, şoň bilen geçýär. Ýuwaş-ýuwaş birçe şem bilen geçen okda köp şem bilen geçýär. Şeýdip. Bir şekilde geçýär. Indi biz şu IFA we G'den peýdalanmak üçin näme edýäs? Göni şunu geçdi diýip şu taýdan sizel kaçandyk. Şu taýdan pozisiýa girendik. Näme edýäs? Şu taýda gelle aşağı düşdi. Indi şu taýdan şu iň soňky geçen ýeri bar, şu firewall gap ýapan ýeri. Şu taýga retest etmesine garaşýar. Şu taýny belleýäs. Şu taýda gellimi? Ana şu taýda täzeden şu ýere dolanýar. Şu firewall gap'ın yapılan ýeri, şu IFA we G'nin yapılan ýeri. Ana şu taýda dolanan soň, ana şu taýdan giräs biz stelka.
şu taý dolany täzen, şu taýdan pozisiýa girer. Ýokary tarap bilen hem tersine 3-4 tane şebme, şo şemiň iň ýokary ýerini belleýär, ýagny şo IF we G'den ýerini belleýär. Şo taý retest etmesine garaşy edilişdirýär. Retest etdi, hana şo taýdan pozisiýa girer. Şeýdi. Kysgaçadan şuraya. İkinci variasyonum şeýdi gulandy. Beýle kyn zat däl. Kelleňizi orada oturma, kelleňizi kıynaşdyrıp oturma. Özüňiz praktika etdikçe, özüňiz üstüne işledikçe, şurleken my trading, şunu men düşünmän ýördüm, men santyk gal diýip özüňizi daha edersiňiz, özüňizi gülürdiňiz däbi. Bu üýtgeç kyn zat däl. O kyn zat ýöne bar, dünýäniň iň kyn işi zat diýip beýdip daha oturmak gerek. Her işiňe bir anzat, gowy taraplar bar, her işiňe minus kyn taraplar bar. Ende şu analiz bölümlerini gutaraly, ondan strategiýa, ol-bul, ondan habarlar bölümine nädip işlemeli täbi. Esasan şu altyn idi, bitcoin idi, olay ýazatlar diýişýän bolsaňyz, bir sary kelle bar biziň işte. Trump diýilen bir töwmen borda. Şu Trump diýilen bir sary kelle bar. Şu sary kelleň ýekeje sözü bilen altyn pon çöküp bilýär ýa-da pony galyp bilýär. Siziň analiziňizde ponly ters hereket edip bilýär. Men näçe stop bolum şu sary kelleden ýa. Borsa ögmeýin ýene. Ay ondan gysgaçaýdan şoraýaly habarlar hem daha şu işdese gaty gerekli bolan, gymmatly bolan zatlar. Ýöne şu analiz bölümini gutaraly, tek köp zady bolajak. Şu diýenler bar. Meselem, psihologiýa 80% şu işin. Menem goşulýan şo. Şu işin 80% psihologiýa. Psihologiýany oturtman bu işte gazanyp bolmaýar. Onuň psihologiýany öwretgen adam ýok. Ay şu näme 80% psihologiýa gerek bu işte. Onuň psihologiýa düşünür diýen, düşünüp bilmeýän adamlar bar. Şu analiz bölümimizi gutaraly, duýu kontrolüni nädip etmeli şu işte meselem сделкада minusa gidip durkan, ýene de şo сделкада durmagy nädip başarmaly. Ýagny şo сделкадан çykmamagy nädip başarmaly, minusa gidip durkan. Ýa-da meselem gülýalyk bir şu taýdan long garaşýan, şundan ýokary gider diýip garaşyp oturýarsyň, ýöne çydap bilemok. Bir confirmation berenok, bir entry berenok, strategiýaňa görä, ýagny sana işe girip bilmek üçin, işleme girip bilmek üçin bir entry confirmation berenok, ýöne sen giresin gäli. FOMO, fear of missing out diýilýär. Ýagny bir zady ýitirme gorkusy. Ýagny şu сделканы ýitirme gorkusy, şu сделка girip bilmeme gorkusy diýilýär. Ondan şondan nädip taş durmaly, ýa-da revenge trade, ýagny aryň almak üçin trade. Nädip şondan taş durmaly, şo ýazatlarym düşünüp başajak, başda şu teknik analiz bölümini gutaraly, ondan strategiýalaryny bir öwretip bolayyn, ondan boldy. Şu wagt ikinji bölümimiz diýnik, ertirem 3-nji bölüm geler. 3-nji bölümde de order block, liquidity bölekleri, external, internal liquidity, ýagny liquidity böleklerini nädip tapmaly, şolara görä nädip сделка açmaly. Şo ýazatlar, ýagny liquidity we order block bilen gymmatly video ilertir. Order block olsam kynýarak temalardan biri käbir öyle. Garaşaýaly. Sag bolun, görüňiz üçin, özüňizi ösdüreňiz üçin, özüňize bir daha goşaňyz üçin, kelleňizi işledeňiz üçin sag bolun. Kelleňizi işledeňiz üçin hem kelleňize bir daha goşaňyz üçin sag bolun. Indiki videoda görüşýänçek.